Gepleyer Azatlyk Radiosu, habarlar gündülügi gepleşigini men Merdan Sarif dowam etdirýärin. Ya yeter artık. Bu götermeyeli. Adamlar beçaralar yığılap börde gözlerine. Erkek adam yığıladı uyatsızlar. Bizden kaytan üçün. Vicdansızlar. Azatlyk Radiosynyň redaksiýasyna Aşgabatyň aeroportunda onurça ýolugçynyň Türkiýe göwerilmeýändigi baradaky video gelip gowuşdy. Videoda raýatlaryň türkmen häkimetleriniň olary ýurtdan çykarmaýandygyna nägililikleri, hatda gazaplylyk bilen reaksiýa bildirýändigini signasa bolýar. Nime çıkanıyor bu tarafına çıkanıyor? Hala adam kurtarmadı mı? Adam son geliyor mi? Ýolugçylaryň gep gürrüňinden olary biletleriň satylandygyny, ähli resmi namalarynyň düzüwdigine garamazdan Türkmenistanyň çäklerinden çykarylmaýandygyny aňsa bolýar. Bunlar yalanla bilet satacaklar. Kasaya pul girsin, bütçet olsun, adamlar üstten de edilsin, affedersiniz. Hey, beçede hemme vizası var, kimliği neçerli var, işleyecek yerin adresi var, bir gezek geldi, akanı bir işgal etmemesin. Ne akanı etmemesin? Sol bir wagtda Türkmenistanyň migrasiýa gullugynyň wekillerinden videodaky ýolugçylaryň näme sebäpden Türkiýe göwerilmeýändiginiň sebäpleri, umuman bu ýagdaý dogrusynda hiç kili kommentariýa almak başartmady. Emma soňky wagt Azatlyk Radiosy bilen habarlaşýan, hususan da Türkiýe gitmekçi bolan türkmenistanlylar hiç bir sebäpsiz Aşgabatyň aeroportundan izine gaýtarylýandyklaryny aýdarlar. Yeri gelende belletek Türkiýe türkmenistanlylaryň iş gözleginde çykýan esasy ýurtlarynyň biri bolmagynda galýar. Azatlyk Radiosy bilen söhbetdeş bolan bir ýolugçy Aşgabat aeroportunyň migrasiýa gullugynyň öňünde daşary ýurda göwerilmedik nägili adamlardan emelilen üsmelikleri her gün diýen ýaly görse bolýar. Daşary ýurda göwerilmeýän ýolugçylaryň aglaby köpçüligi vilayetlerden gelen raýatlar, migrasiýa gullugy Laýtydy, Daşawuz hem Lewap vilayetlerinden bolan ilkinji daşary ýurda gitmäge sinençän adamlar saklap izine gaýtarýarlar diýip gurrun berdi. Bu ağırlıkta Aşgabatyň halkara aeroportundan Türkiýe we Dubaýa gitmegine ruhsat berilmedik türkmen raýatlarynyň atlarynyň Türkmenistanyň migrasiýa gullugynyň gara tanywyna goşulandygy baradaky maglumatlar gelip gowuşdy. Dubaýa Türkiýe gitmekçi bolanda uçara göwerilmedik raýatlaryň ählisini diýen ýaly migrasiýa gullugy özüniň gara tanywyna goşdy. Mysal üçin, şol raýatlar gaýtadan başga ýurda gitmekçi bolanda ýekelikde ýanyna çagyryp, öňkü gidip bilmedik gezeklerini ýatladyp, "Sen öňüm bellikde dursun, bizi bizar etme, gidip bilen ok sen" diýip jogap berýärler. Diýip anonim şertde habarlaşan türkmen raýaty aýtdy. Galibertide ýurtda hereket azatlygy, raýat we siýasy hukuklar baradaky halkara konwensiýa tarapyndan kepillendirilýär we Türkmenistan bu konwensiýany baryp 1997-nji ýylda tasdyk edipdi. Şeýle-de Türkmenistanyň öz kanunçylygy hem raýatlaryň ýurtdan erkin çykmak we izine dolanyp gelmek hukuklaryny kepillendirýär. Muňa garamazdan daşary ýurtlar sapar etmek isleýän käbir raýatlaryň siýahat mümkinçilikleriniň çäklendirilmegi, ýagny olaryň uçara göwerilmeýändigi barada Azatlyk Radiosyna dowamly maglumatlar gowuşýar. Azatlyk Radiosynyň azathabar.com şeýle-de Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlara hiç kili bökdünsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psiphon3.com web saytynyň indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psiphon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutma. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Anurwan. Azatlyk Radiosynyň Lewap vilayatynyň Akçeşmesi Türkmenabad şäherine mektep okuwçylaryndan ibaret garakçylar toparynyň üstüniň açylandygyny, olaryň bir näçe aýyň dowamyny adamlar talap gelendigini habar berýär. Azatlyk Radiosu bu maglumaty tasdiklatmak ýa inkar etdirmek üçin telefon edenine şeýle wakanyň bolandygyny häkimetler hem inkar etmediler. Täzelikde üst açylan topar baradaky maglumat Türkmenistanyň Alternativ Habarlar proýektiniň web saýtynda hem çap edildi. Neşir özünde tutsak edilen okuwçylaryň atlarynyň hem bardygyny habar berýär.
Azatlygyň seçmesi ol okuwçylaryň şäheriň 9-njy, 30-njy we 32-nji mekdeplerini okanyny we görnüşinden guruply maşgalalardan bolanyny habar berýär. Tahyň maglumatyna görä, bu topara Türkmenabadyň 3 mekdebinden 6 okuwçy, 19-njy we 30-njy mekdepleriň hersinden 1, 32-nji mekdepden bolsa 4 okuwçy goşulypdyr. Tutsak edilen okuwçylar dekabr aýynda bir näçe adam talanlyklaryny boyun aldylar diýip çeşme aýtdy. Olar 27-nji dekabrda maýyp gyzy bilen ýaşaýan gartaşan aýalyň jaýyna kurtäp berip, olar onlar çegedek bıçakladylar we öýdäki pullar hemde gymmat baha datlary alyp gitdiler diýip Türkmenistanyň alternativ habarlary proýekti ýazýar. Aýdylmagyna görä bir näçe mekdebiň ýokary klas okuwçylaryndan düzülen toparyň agdalary mart aýynyň aýagyna tötänden tutsak edilmedilerinden öň adamlaryň hususy jaýlaryna zor bilen girip, öýelerini pyçak bilen gorkudyp we pyçaklap, olaryň pullaryny we altyn şaý teplerini talapdyrlar. Olar tötänden tutsak etdiler. Nowatdaky talaňçylykdan soň olaryň biri ýa-da bir näçe agdaty biljard kafesinde diň jalandan soň gije köçede saklandy we polisiýa bölümine getirildi. Polisiýa patrulunyň sürüjüsi ýerden ulagynyň tekerini çalışmak üçin ýylky gapysyny açanyň maşynyň içinden 42 000 manat pul, mata dolanan altyn şaý tepler tapdy diýip çeşme gurrun berdi. Sonra edilenle olar öz günälerini boyun aldylar we iş şärikleriniň atlaryny aýtdylar. Häzir bu toparyň esas koordinatory ýa-da başlygy gözlenilýär diýip çeşme aýtdy. Türkmenistanyň İçeri işler ministrliginiň Lewap vilayet bölümindäki çeşmenin azatlygyň habarçysyna gurrun bermegine görä, derňew häzir bu toparyň agdalarynyň öz gorugsyz pidalaryny nähili ýagdaýda saýlap seçenligini, kimde näçe puluň bardygyny, nähili bilenligini anyklamaga çalışýar. Onun sözlerine görä, jenaýatçy topar öýüne hüjüm ediljek pidalaryň näçe pulunyň bardygyny öňünden bilipdir. Aýdylmagyna görä, pidalaryň pul serişdeleri baradaky maglumatlaryň bank işgärleri ýa-da olaryň pul alan döwlet edaralaryna kassirler tarapyndan syzyrylan bolmagynyň ahmarlygy hem çaklanylýar. Azatlyk radiosu bilen anonim şertde gurulýan ýerli resminiň pikirine görä, soňky bir näçe ýylda adamlaryň puly, hususy emlägi, maşgala agdalarynyň sany we girdejiler baradaky maglumatlar barhakyan adamy el ýeterli bolýar. Onun sözlerine görä, döwlet edaralaryny adaty maliýe amallar üçin hem maşgalanyň düzümi, girdejesi we anyk adresi barada bir topar dokument talap edilýär we häzirki şertlerde bu maglumatlar ýeterlik derejede goralyp saklanýar diýip aýdyp bolmaz. Azatlyk radiosu bu iş boýunça has anyk maglumat almak üçin ýerli häkimet edaralaryna hem telefon etdi. Türkmenabad şäher polisiýasynyň we Lewap vilayet polisiýasynyň işgärleri Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde mektep okuwçylaryndan ibaret jenaýatçy toparyň üstüniň açylynyny baradaky fakty inkar etmediler. Şäher polisiýa bölüminiň nowatçysy Azatlyk radiosynyň habarçysynyň bu iş boýunça beren soragyna biziň özümiz size telefon ederiz. Şu jaň eden nomeriňizde garaşyň diýip jogap berdi. Polisiýanyň Lewap vilayet bölüminiň işgäri bolsa, beýli maglumaty telefonyny bermeýänliklaryny aýtdy. Gepin gerdisine aýdylsa 3 aprelde Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň ýylyň 1-nji çäreginde edilen işlere bagyşlanan göçme mejlisi geçirildi. Emma ýurtda jenaýatyň derejesi, onuň peselýänligi ýa köpelýänligi barada hiç bir maglumat berilmedi. Şol wagtda Türkmenistan Sewitde ilatynyň jan başyna iňkän tutsak düşýän ýurt hataplanýar. Häkimetler bu meseleni her baýramçylykda ýüzlerçe tutsagyň günäsini geçmek bilen çözmäge çalışýarlar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmenistanyň pile mewsüminde büdjet işgärleriniň zähmetinden peýdalanylýar. Şu ýylky pile mewsüminde de büdjet işgärleriniň zähmet güýjünden peýdalanylýar diýip 5 aprelde Azatlyk radiosu bilen atlandyrylmazlyk şertini gurrundaş bolan Daşowlu dinleýijimiz habar berdi. Tödümüziň başynda maglumat üçin aýdylsa, Türkmenistanyň döwlet medeniýetini 9 fevralda peýda bolan habarda ýurtda döwlet başlygyny tarapyndan 2018-nji ýylda 2030 tonu pile öndürmek plan boşnamasynyň kararlaşdyrylanyny habar berilýär.
Yurdun içinden habarlaşan gurrundaşymyzyň sözlerinden çen tutulsa ýüpek önümçiligini bu ýyl hem ozalky ýyllarda bolşýaly mekdep okuwçylarynyň, owa lukmanlarynyň we owa golaýyndaky döwlet idaralarynyň işgärleriniň zähmet güýjünden peýdalanýar. Yurdun içinden gizlinlik şertinde habarlaşýan söhbetdeşimiz gurrundaşlygyň dowamyna ýurtdaky pile mewsumynyň guramoçylygy we alnyp barlyşy barada, şeýle-de piläniň agrymyna tölenýän tölegler barada käbir maglumatlar berdi. Geçen ýyl döwlet birinji sort piläniň 1 kilogramyny 7 manatdan, pes hiliniň kilogramyny 1 manatdan satyn aldy. Ýüpek gurçugyny ýetişdirmek iň agyr işleriň biridir. 40-50 kilogram piläni ýetişdirmek üçin adından 200 düýp tuğ dagajy, 150 ine 4 metrlik ýapyk otog zerur. Şeýle-de agdalýan mukdardaky piläni öndürmek üçin bir maşgylada işe ýarayan 5 adam günüň dowamyny sagatlap zähmet çekmeli, diýip Demirgazyk welaýatynyň habarlaşan dinleýijimiz gurrun berdi. Pile önümçiligine işçileriň işçiň gatnaşýanyny göz öňünde tutan söhbetdeşimiz öz ýaşaýan ýerine işçileriň sanynyň köpdigini belledi. Şol bir wagtyň özünde gurrundaşymyz welaýatda pile önümçiligine zerur bolan tut agaçlarynyň ýetmezçilik edýänligine ünsü çekdi. Türkmenistanyň ýüpekçilikde zerur bolan tut agaçlarynyň ýetmezçilik edýänligi baradaky gurrunlar ýyldan ýyla gaýtalanýar. Pile saklamak üçin ýürüýti jaýlar umuman ýok. Şol sebäpden adamlar öýlerini ýüpek gurçugyny ýetişdirip öýleri bir ay meýdanda ýatyp turmaly bolýar diýip Daşowlu gurrundaşymyz sözüne dowam edýär. Şeýle-de ol kärendeçi daýhanlaryň döwleti tapşyrýan pilesiniň zähmet haklaryny dogly alýanlygyny, emma sözümiziň başyna agdalan büdjet işgärleriniň deregine olary geçirilmeli tölegi işgärleriň işleýän idaralarynyň ýol başçylarynyň alýanlygyny söhbetdeş bolan dinleýijimiz Ayratin belledi. Türkmenistanyň ýüpekçilik pudugyny döwlet derejesine çemeleşilýär we Sowet döwründen başlap ýurt garaşsyzlygyny alany bäri her ýyl bu pudugyň zähmetkeşleriniň öňüne plan borçnamalary goýulýar. Pileçilik mewsumynyň badalygy berilmezden ozal ýurtda ýokary derejede geçirilýän hökümet maslahatlaryny agdalýan pudugy östürmek baradaky talaplar döwlet baş tutan derejesinde ýyldan ýyla gaýtalanýar. Ýöne ýurdun köpçüliklerin media serişdelerini ýüpekçilik bilen meşgullanýan adamlary bökdeýän kötönçlükler barada meselem hasany gaýdalanyny tuğ ağaçlarının yetmezçiligi doğrusunda gurrun edilmeýär. Jemgyýeti öwrenjileriň aýtmaklaryna görä Türkmenistanyň halk arasynda pile ırskal döwletiň nişany hökmünde de garalýar. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk Radiosu gepleşiklerine dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sultan Atçylyba. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady krizisiň Aşgabatyň etegindäki haýwanat bagyndaky haýwanlara hem öz täsirini ýetirendigini eşitmek bolýar. Aşgabatyň günorta ünwatarynda gökderede gurulan haýwanat bagynyň tomaşaçylary ol ýere bararlarynda özleriniň keyplerine sogan doguralýandygyny aýdýarlar. Giriş petegi 1 manat bolan haýwanat bagyny uzagrakdan Aşgabata gedilenje bilen ýaşaýjylar hem öz çagalaryna täsin haýwanlary görkezmek üçin barýarlar. Emma haýwanat bagynda ilki göze ilýän zat haýwanlaryň ol ýerde juda seýrekligi bolup durýar. Haýwanlar üçin gurulan gözenekleriň köpüsi boş görünse, olaryň käbiriniň içinde birlän tukat haýwanlar göze ilýändigi aýdylýar. Mary welaýatynyň ýaşaýjysy Bibiniň aýtmagyna görä, ol mekdeplerde ýazky diň çalyş döwründe öz çagalaryny Aşgabata alyp gelipdir. Çagalar ilki bilen haýwanat bagyna gedilenje etmek isläpdirler. Goňra ýeňiň begemotlaryň, gaplanlaryň, maýmunlaryň ýaşaýan gözenekleriniň içiniň hem hapaçylygyndan taşary, olaryň hem suwsuzlukdan kösenýändikleriniň göze ilýändigini hem Bibi aýdýar. Kuşlaryň ýaşaýan gözeneklerinde hem geregiçe suw göze ilmeýär. Üstüne kuşlaryň köpüsiniň iýim gaplarynyň hem boş durandygyny görse bolýar. Haýwanlara tomaşa etmäge gelen tomaşaçylar kuşlara çörek böleklerini ýa başga bir iýimi toklaýdylar. Olar topbagy bilen iýimite garşy topulýarlar. Kuşlaryň iýimite ymtalşlaryny görseň, olar bäri-bärde naharlanana hem meňdemýärler diýip Bibi dowam edýär. Köp gözenekler boşak galypdyr. Haýwanat bagynyň awatlaýyş işlerine asla ünüs berilýäne meňdemýär. Ýodalaryň gyralarynda gopuşyp ýatan beton bölekleri, haýwanlaryň gözenekleriniň içindäki opurlan suwsuz howdalar, haýwanlaryň iýdegsiz, belkem de açlykdan tukatlygy bu zatlar çagalarda ýakymsız täsirler galdyrdy. Howa ysy bolan üçin çagalar basym suwsadylar. Emma haýwanat bagynyň içinde bar bolan krallardan çagalar çerýal suw tapmadyk. Haýwanat bagynyň içindäki hususy dukandan suw satyn almakçy bolanmyzda Aşgabatyň dukanlarynda 1 manat 40 teňe bolan
1,5 litr gaplanan tuğları 2 manat 50 teňeden, Aşgabatyň dükanlarynda 1 manat 50 teňe bolan doňdurmalary bolsa 3 manat 50 teňeden tatyn almaly boldyk. Emma o ýerlerinden bu ýere gelen köp çagaly maşgalalaryň şeýlen yrkdan suya doňdurma tatyn alyp bilmän, daş töwerekden suw gelip ýörelerine hem duşdyk diýip bibi sözüne goşýar. Hajathanalar hem juda hapa, hajathanaların suw kararlary işlemýär. Men Mariýalerden Aşgabada çagalar alyp gelip, olary haýwanat bagyna gedilen jetdirip begendirje kalyma, ol ýere çagalar alyp barandagyma püşeýman etdim diýip bibi sözüne goşýar. Ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä haýwanat bagynyň işgärleriniň käbirleriniň istat kementmelere düşürilmegi, olaryň aýlyklarynyň meçheriniň adaldylmagy sebäpli haýwanat bagyndaky haýwanlara gödekçilik berilipdir. Täze görnüşli haýwanlar indi köpden bäri haýwanat bagy üçin tatyn alınmýar. Bar bolan haýwanlar hem gödekçilikden düşürilip, olaryň ölüm mitimi hem artýar. Käbir görnüşli haýwanlar bolsa sana aýmaly bolup galdylar diýip öz adynyň efirde tutulmalygyny toran haýwanat bagynyň bir işgär aýdýar. Türkmenistanda dönen ykdysady krizisiň diňe bir ýaşaýjylara däl, hatda dilsiz agasyz haýwanlara hem öz ýarama täsirini ýetirmeniň bolsa, gynançly ýagdaýda ýaşaýjylar belliýärler. Haýwan janawarlar gözüne aňartynda horlanyp oturmakdan aşa näme edip bilsinler diýip ýaşaýjylar nagtýarlar. Azatlyk radiosynyň azathabar.com şeýlede Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlara hiç kili bökdünsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psipxon3.com web saytyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psipxon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutma. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Antalyada türkmen zenany ýaranlary bilen ten sewdasyndan saklandy. Türkiýanyň köpçüliklen habar berişleri işlerine ten sewdasyndan güman edip tutulýan türkmenistany zenanlar barasynda ýygyderli habarlar çykmaga dowam edýär. Türkiýanyň köp tirajly Milliýet gazieti belli turizm şäheri Antalyada ten sewdasyna garşy gurnulan operasiýada biri Türkmenistanly jemi 9 daşary ýurtly bir türk zenany bilen 5 şüpheliňiň göz astyna alnandygyny habar berýär. Haber Antalya neşriniň ýazmagyna görä bolsa, Antalya polisiýanyň ahlak bürosynyň işgärleri Murat Paşa we Konya alty etrapçylarynaky bir myhmanhana bilen 6 öýde ten sewdasynyň gurnulýanyny anyklapdyr. Ondan soň Türk polisi Antalyanyň Lara etrawynyň Altyn kum mahallesinde ýerleşen 7 salgyda Ağlawaty daşary ýurtly bolan zenanlary ten sewdasyna mejbur edenligi öňe sürilýän 5 şüpheliňi göz astyna alýar. Antalyanyň polisi gurnan operasiýalaryna olaryň ten sewdasyna mejbur eden biri Türkmenistanly, 3 özbek, 2 Ukrainaly, 2 Gürjistanly, 1 Kırgyz we ýene bir türk zenanyny saklanýan ýerlerinden halat edýär. Anonim ýagdaýda Azatlyk radiosyna maglumat beren Antalyadaky polis çeşmesiniň aýtmagyna görä, saklanan türk zenany polisiýaky sorawundan soň göýberilipdir. Ýöne ten sewdasyndan güman edilýän Türkmenistanly zenan bilen beýleki daşary ýurtly ýaranlar bolsa, deportasiýa edilmek üçin Antalyanyň göç edarasyna tapşyrylypdyr. Polis çeşmesi ten sewdasyna mejbur edilendigi aýdylýan türkmen zenany arasynda Azatlyk radiosuna jikmejik maglumat bermekden saklanýanyny bildirip, Antalyada soňky wagtlarda ten sewdasyndan tutulýan Türkmenistanly zenanlaryň sanynyň köpelýändigine we hatda olaryň arasynda Türkmenistanda polis bolup işleýänlere hem duş gelinýändigine öňe çekdi. Ähli synançyklara garamazdan deportasiýa ediljek aýdylýan türkmen zenany arasynda Antalyanyň göç edarasyndan onuň bilen baglanyşykly nähilidir bir kommentariýa ýa-da maglumat almagam Azatlyk radiosyna başartmady. Yer gelenine belläp geçdik, Türk mediasynda mundan oğlum Antalyada ýygyderli ýagdaýda ten sewdasyndan güman edilip Türkmenistanly zenanlaryň saklanýanyny hakda maglumatlar berilipdi. Antalya polisi Arap Suwy mahallesinde ýerleşen bir myhmanhana gurnan operasiýasyna ten sewdasy bilen meşgullanýan 25 ýaşyndaky Sona S, 28 ýaşyndaky A S we 30 ýaşyndaky MH atly Türkmenistanly zenanlar bilen olara araçylyk edýän türk raýatlaryny tutsak edipdi.
Türkiýanyň köpçülikliğin habar beriş terişdeleri şonno Türkmenistanly denanlardan sonra S atly aýalyň öz ýurdunda polisi işleýändigini we ýyllyk ruhsata çykandan soň pulu mätäçlik çekip bir tanşynyň üstü bilen Antalya ten söwdasyny etmäge gelendigini ma'lum edipdi. Sözü jemlesek Türkmenistanyň döwlet gözüçülügindäki metbuatynda Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň başdan geçirýän ýagdaýlary barasynda kelam agyz söz aýdylmaýar. Şol wagtyň özünde degişli türkmen ýa-da türk resmiýlerinden nähilidir bir maglumat almagam Azatlyk radiosyny başartmaýar. Gepleýär Azatlyk radiosyny habarlar günnäligimiz dowam etdirýär. Birleşen Ştatlar Ortiýeta garşy täze sanksiýalar tapgyryny giýrilmekçi bolýar. Bu gedek prezident Vladimir Putin bilen baglanyşykly bolan milliarderler nyşana alynar diýip metbuat habarlaryny aýdylýar. Reuters ve The Washington Post anonim şertde urlaşan Abşa resmiýlerine salgylanyp, Moskwanyň 2016-njy ýylda Abşadaky prezident saýlawlaryna gatnaşmagy diýilýän sebäpli Amerikan kanunçylygy esasynda adynyň altorsiýetlerine garşy aralyş temmesiniň beriljekdigini habar berýär. The Post täze sanksiýalaryň ýanwarda Gazna departament tarapyndan çap edilen baý adamlaryň sanagyny nyşana aljakdygyny belläýär. Bu sanawda Ortiýetin Gazprom gaz kompaniýasynyň başlygy Aleksey Miller, Ortiýetin döwlet eýçiligindäki Rosneft kompaniýasynyň baş ýerine ýetirji ofiseri Igor Sechin ýaly meşhur şahsiýetler hem bar. Reuters täze sanksiýalaryň 5-nji aprelde elan ediljekdigini habar berse, Washington Post gazety olaryň 6-njy aprelde elan ediljekdigini belläýär. Abşanyň Gazna departamentiniň saýlawlara gatnaşmak we kiber hüjümler bilen baglanykda girden soňky sanksiýalar tapyr 15-nji martda 19 adama we 5 gurama şol sany Ortiýetiň aň togullygyna garşy girildi. Kongresiň käbir agdalary Abşanyň prezidenti Donald Trump'yň administrasiýasyny gurrun edilýän saýlaw gatnaşmalary üçin Ortiýete temmi bermek meselesine juda gowuşgunsyz çemeleşmekde tanqid edýär. Washington Post gazeti Trump'yň Milli Howpsuzlyk Geňeşçileriniň golaýda Odalyk Rus içalsy Angliýada zäherlenenden soň we öz häsiýetlendirmeleri boýunça geçmişdäki iň ýykgynçylykly we agyr düşen kiber hüjümünden soň hasken sanksiýa girilmegine başy edendigini habar berdi. Birleşen Ştatlaryň iş başyndan gidýän Milli Howpsuzlyk Geňeşçisi McMaster, şu hepde prezident Trump Ortiýeta garşy meniňki ýaly dogumly daran ýokdur diýip tasdiklanyň bir näçe sagat soň biz Moskwa garşy ýeterlik derejede çäre görüp bilmedik diýdi. Abşa Ortiýet gatnaşyklary 4-nji martda Odalyk Rus içalsy Sergey Skripal we onuň ýeri Yuliya Britaniýada zäherlenmesinden öňhem madaly yaramazlaşypdy. Britaniýa Skripaly we onuň gyýyna garşy edilen nerw agent hüjüminiň arkasynda Moskwanyň dron bolmagynyň ahmarlygyny öňe sürýär. Ortiýet bu aýplamany ret edýär. Birleşen Ştatlar we beýleki günwatar ýurtlar 26-njy martda bu hadis üstünde 150-den gowrak Rus diplomatyny ýurtdan çykarmak planlaryny elan etdi. Moskwa hem bu çäre bir näçe gün soň onlarça günwatar diplomatyny ýurtdan çykarmak karary bilen jogap berdi. Kreml'e garşy görülen çäreler tapgyry Washington'daky Rus ilçisi Anatol Antonowyň golaýda öz sözleri bilen aýdylanyny Abşa paýtagtyndaky zäherli atmosferadan şikaýet etmegini alyp geldi. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnälik gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar ketmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.